Ýaňdaşlap gelmäkende jowan oglan zeň urup sorapdy, şeýle şeýle men bir ýere gudaçylyga bardym. Oşa maňa bermän durla. O men ştada näme etmeli? O men palan etjek diýipdi. O men diýdi. Bir gaýry şer'i bir zat aýtdy şo. Men diýdim sen erti erti zeň ur. Sen şu wagt daraň diýren wagt sen bir çyndan rahnamaýy etmeklik gerek. Şon din biziň hem dünýämize hem ahyratymyza bernamerizi edipdir. Ýol kökedipdir. Rah boro birahe mero. Şu ýol bilen gitseň, şoň bereketine hem dünýäň, hem ahyratyň setderset abat bolýar. Pygamber Hudaý aleyhisselam aýdypdyr, Tonkahul mer'atu li erba'in. Zenanany dört zat derekli alynýar. O bir zenana-da başga birine barýar, Haýsy bir adam öz gyzyny birine berýär, ýa biz biriniň gyzyny almaly bolýas, umumy suratynda dört zat gözüň astynda bar. Pygamberimiz şuny aýdypdyr. Limaliha maly derekli, baý, dükderiň gyzy, muhendisiň gyzy, falan baý agaň gyzy, gadym zaman kethudalaň gyzy. We li jemaliha owadanlygy derekli. Çünki owadan. Fakat owadanlygy derekli aljak bolýar. We li hasabiha şeref we nesebinden çürim palanyň gyzy. Men muny alsam adym galjak, abraýym galjak. We li diniha dini derekli. Dört zat bar. Owadanlygy maly derekli, Owadanlygy derekli, şeref-u nesebi derekli, dini derekli. Owadan bolsun, dindar bolsun, muşkil ýok. Baý bolsa bolsun, dindar bolsun. Şeref-u nesepli bolsun, ad-abraýly bolsun, dindar bolsun. O näme diýip, şon Pygamber aleyhisselam şu dört zatdan bir zada barmak goýupdyr, Fazfar bizati din taribat ýedek diýip. Sen dindary intihap et, hoşbagt bolarsyň diýip. Dindarysyny gör-de, owadan bolsa bolsun, irady ýok. Ha, dindar bolsun, maldar bolsun, muşkil ýok, saňa kömekçi bolar. Diniňe kömekçi bolar. Dünýäňe de kömekçi bolar. Dindar bolsun, adabraýly ýer bolsun, irat ýok. Emma eger ýaňky üç zadyň üçüsi bolsa, fakat maly gözläp izdiwaç edilse, fakat at abraýyny gözläp izdiwaç edilse, fakat awadanlygynyň awadanlygyny gözläp izdiwaç edilse, Pygamber Hudaý aleyhisselam şuňa Möhür basmapdyr. Emza be zabany emruzi etmäpdir ki şunda hoşbagt diýip bolardy. O sen şu gün görýärsiň, köplenç izdiwaçlar bila nisbet Nagadyr şu wagt mantygada talak käneligli. O şu gün maňa birden urup aýtdy şony. Ki familiýalardan bir däne öz mährem bilen kepleşemde, şeýle şeýle azbes ki Gülüstanda amar talak göňe galypdyr. Indi sen şu şikaýat etjek bolsaň-da, palança pul bermeli diýip. Eger sen jehiziýäňi aljak-da bolsaň-da, ýene şol mukdarça üçden birini bir zat ýene pul bermeli diýip döwlete. Şu zatlary daryň direňe salypdyrlar ki, talagyň amary azalsyn diýip, halyňky rahy-kary äsli o däl. Gürrüň diniň üstüne. Ta zamaniki ýedi gat asman, ýedi gat ýer saklap duran Allah, Gije-gündiz getirip duran, Gün dogrup duran, Güni batyryp duran, ýagyn ýagdyrýan, gyş, tomus, güýz, ýaz getirýän Allah Taala razy bolmasa, hiç wagtda bize zendigimizde hoşluk ýok. Welewki mal bolsa bolsun, jemal bolsa bolsun, şeref-u nesep bolsa bolsun, ad-abraý iliň arasynda bolsa bolsun, ta zamaniki dinimiz dogrulanmasa, ämalymyz dogrulanmasa musulman dogan hiç wagtda hoşbagtlyk ýok. Onsoň şu taýdan şu jeleselerde bezahyren görseň mal ýok. Emma eger şu diýanata görä, dine görä, Allah Taala bilen pygamberiň aýdanyna amal edilse, şuň bereketi, şuň haýry maddy taýdan bişez endaza oňa hesap açyp boljakkä, nägadar şuň maddy peýdasy bar diýip musulman dogan.